Maslahat atmacıların çıkışlarına her gün tutuş dünyanın Türkmenistan'ı kemme taraplayın ve sağlaşık üsyan yurt Bahtiyar Çağal'ın mekan hükmünde Garayan Natalya. Munun öde kahraman arkadamyzyň başyna başlan we her wagtda hormat prezidentimiň baştondogyna üstünlükli durmuşa ýaşalýan hemde beden taýdan sagdan ruhy we ahlak taýdan kämil ýaş nesli kemaly getirmäge gönükdirilen siýasatyň aýdyň netijesidir. Şäherlerde we owalarda çağalaryň öňet okumaklary, din janmaklary, beden terbiýe we sport bilen meşgul bolmaklary üçin döwrawap mektebi çenli idaralaryň we mektepleriň, şol sany ýürüteleşdirilen mektepleriň, çağalar tagaldyş din jaş merkezleriniň, şipahanalaryň sanynyň artdyrylmagyna döwlet derejesinde uly ähmet berilýär. Hormat prezidentimiň şu gezeki formatnyjylary iýbelen gutlugy uly üstüne diňlerildi. Döwlet başçymyzyň beýleşi ýaly insanperwerlik mätäji gollamak ýaly milli ýolgularyny ýermek bilen Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sahabat gazanat tarapyndan atenetiniň ýa-da olaryň orun tutýan adamlaryň howanarlygynyň galan çağalaryň we ýetginjekleriň aýratyn alada bilen gurşalyp alynmagy, olaryň hemme taraplaryň sağlaşy ösmegi uğruna anyp balyan işler ýaş nesliň awadan we bagtyar durmuşyny öpüş etmäge, kämil şahsiýetler hökmünde kemaly gelmegine gönükdirilenler. Maslahat atmacılar Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sahabat gazanatynyň döredilmeginiň 3 ýyllygy münasibetli öz ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Kahraman hem mehriban alim arkadağımıdı, hormatly prezidentimiz arkadağı kahraman terdarımıdı, ähli Türkmen halkymydy, tidin ähliňidi, Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sahabat gazanatynyň döredilmeginiň 3 ýyllygy bilen tüýtürüňden gutlaýan. Edil arkadağımyzyň esaslandyran haýır sahabat gazanatynyň alyp barýan işem biýmeçberdir. Gazananyň döredilýän günden bäri geçen gysga döwrüň içinde asyrlara bara işler amala asyrly. Ine şolaryň ilkinjileriniň hatlaryna men edil arkadağymyzyň kämil ihlasyndan bina bolan gödel arkadağ şäherine ýerleşýän Gurbanuly Berdimuhammedow adyna çağalar sagaldyş dikeldiş merkezimiň gurulup ulanylmaga berilmegini şeýle-de halipa şäherlik ýolunda dowam edip tejribeli we ýaş lukmanlaryň gatnaşmagyna ýüllerçe doga ötüşkemislikli bolan ýa bolmasa şiketden soňky hereket çäklenmeleri bolan çağalarda operativ we saglygy kelişip bejerilerini geçirip ýüllerçe çağalaryň sagdan çağalaryň hasabyna goşulmagyny şeýle-de gazananyň esaslandyryjy kahraman alim arkadağymyzyň gazananyň döredilen gününden bäri Vilayet hastahanalaryna bolup, ol ýerde gazananyň hasabyna bejerip alýan çağajyklar bilen, olaryň enatalary bilen duşuşyp, çağajyklaryň başyny typap, olaryň enatalaryna medet berji sözlerini aýdyp, çağajyklarynyň gutuljakdygyny, bu çağalaryň, bu maşgalalaryň arkasyna dagyal bolup döwletimiziň duranlygyny, hormatly prezidentimiz arkadagy kahraman terdarymyzyň duranlygyny aýdyp, olar ýagty ertirlere umyt bermegini, şeýle-de edil arkadağımyzyň vilayet hastahanalarynyň etrap hastahanalarynyň çağalar bölümlerine ähli amatlykları bolan tiz kömek akdyloglaryny sowgat bermegi, Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman tenagaty ministrligine innovasiýon ähmetine niýetlenen ähli amatlykları bolan ýokary derejeli lukmançylyk enjamlary bilen enjamlaşdyrylan dikçörni sowgat bermegi, ýurdumyzyň bir näçe vilayetlerine bolup mümkinçiligi çäkli adamlar üçin ýürüýte ýaşaýyş saýlaryny gurduryp olara sowgat bermegi, ýene-de Gurbanuly Berdimuhammedow adyna çağalar sagaldyş dikeldiş merkeziniň çağajyklaryna, paýtagtymyzdaky çağalar öýüniň çağajyklaryna, döwletliler köşküniň çağajyklaryna, biziň milletine namalarymyz münasibetli, bayramçylyklarymyz münasibetli ýygyderli toý sowgatlarynyň berilip durulmagyny men uly anam bilen aýdyp bilerin. Sebäbi bu işler edil arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz, arkadagy kahraman terdarymyzyň sogaply we insanperwerlik bagatdaky nusolyk işlerine şaýatlyk edýär. Gazanamyz ähli Türkmen halkymyzyň hem howanary, hem howasary, hem medetkardygyna ýene-de bir gedek göz ýetirýärsiň. Ýüllerçe çağanyň geçirilýän bejergiler netijesinde sagdyn çağalaryň hatlaryna goşulmagy, diňe bir bu çağalaryň ykbalyny ketgitlemek bilen çäklenmän, eýtem bir näçe umytsiz ene ýüreklerini öz prezidentleriniň saglygyna
müdümlük gonmaga da mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bir näçe ýyl ýaşan ömrüni, durmuşyny ilkinji ädemini ätläp ýörep bilmek, ömrüne ilkinji gedek eje kakat örlerini aýdyp bilmek, ömrüne ilkinji gedek ýagty dünýäni görüp bilmek bagty meser eden ýüllerçe çağanyň enatalarynyň edil arkadağımda olan, arkadağlı gahrman serdarımda olan bu ýysonçlary, alkışlary çäksizdir. Biz şeýle bagtýar pursatlaryň günnölik şaýady bolýanlygymyz üçin dünýädäki eň bagtly lukmanlardyr, eň bagtly adamlardyr. Edil arkadağımyzyň esaslandyran gadnasynyň alyp barýan haýır-sahawat çäreleriniň çäklerini ýurdumyzda hostary çağalaryň ýoklugy baradaky siýasatym öňe sürilýär. Bu wagtda gadnanyň ýanyna döredilen ýaşullar geňeşiniň alyp barýan işem nusgolukdyr. Kalplar arzudan noli, onlarça çağa, atalyk howunlarlygyny edýän gahrman alim arkadağymyz bu bagtyar çağalaryň köňül islegi, ykballary, arzulary, hukuklary we borçlary barada özüniň atalyk aladasyny giýjegini edýär. Türk, Ukrain, Owgan, Rus hem de Palestin çağalarynyň ýürekleriniň biziň ýurdumyzda ýaýran owady hem bütün aýdyňlyg bilen subut edýär. Bu çağajyklar gahrman arkadağymyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň beýik insan ýüreklerini, özlerine bolan rahim şefagatyň, mehriň we atalyk söýgüniň barlygyna bu ýysonçlaryny, özleriniň çekip iýberen suratlaryny, ýazyp iýberen goşgularyny, düşüp iýberen suratlaryny çyn ýürekden beýan edýärler. Şu bagtyar pursatlarda da edil arkadağymyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň udak bolmagyny, mertebeli başlarynyň aman bolmagyny tüýt ýüregimizden arzu edýär. Türkmen halkynyň, türkmen milletiniň sagdyn genafondyny kemale getirmekde, edil arkadağymyzyň döwletli başlangyçlaryny üstünlükli dowam etmekde alyp barýan sogaply hem hayırlı işlerine hem ise ruvaçlıkların yar olmagyny tüýt ýüregimden arzu edýän. Soňra maksatda Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we doguluk tiýar ilçisi Ahmet Demirok çykyş etdi. Ol Gurbanyňoly Berdimuhammedow näki howanalyga mätäç şaýgylara kemayet bermek boýunça haýır-sahawat ganasynyň döredilmeginiň 3 ýyllyk münasibetli geçirilýän bu üçäre gatnaşýanyna hem-de çykyş etmek üçin söz berilendigine şatlygyny aýdyp, Türkmenistanyň we dünýäniň durly ýerlerine kemayete mätäç şaýgylara ul ýardam gollaw berýän we gadnanyň döredilmeginiň 3 ýyllyk seneti bilen tüýt sürekden gutlady. Onun çıkışında 2021-nji ýylda gadnanyň döredilen günden bäri himayete mätäç şaýgylaryň ýyllarçetine zerur bejergileriň geçirilendigi, şaýgylaryň hemme tarapdan üsmek üçin durmuş desgalarynyň, oýun feýliýetleriniň we beýlekleriň gurulmagyny notaldy. Ol agdyr türkmen halkynyň ihlasy hemde baý serişler bilen sevitde durnuqlygyň hemde gülläp etişiň merkez hökmünde tanalýan Türkmenistanyň diňe öz sevitine däl, dünýäniň durly sevitlerine de ýardam berýänligini bellädi. İlçe dünýäniň durly künjeklerine ýaky ýurtlarda bolup geçýän durly çalışmaly wakalaryň netijesinde kynçylyk we ezir çekýän şaýgylara Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk derejesine esaslanýan siýasaty bilen sevitde we dünýäde paragatçylyga, howpsuzlygy we durnuqlygy goşandyny noktady. Diplomat hormat prezidentimiz arkadaşlar gahrman serdarymyz hem de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadaşymyz berýän gollawlar üçin tüýsekden hoşallyk bildirdi. Soňra çykyşdan Ukrainanyň Türkmenistanyň adatdan daşary we doguluk tiýal ilçisi Viktor Mayko insan perwerlige puqta ıgrarlygy hem de 2022-nji we 2023-nji ýyllarda Ukrainaly çaýgylara insan perwer kömegini bermek boýunça ýerine ýetiren işler üçin hormat prezidentimiz hem de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadaşymyz Ukrainanyň we oň halkynyň adyndan tüýsürekden hoşallyk bildirmek özü üçin ulug hormat bolup durýanyny aýtdy. İlçe geçen ýylyň iýun aýynda Gurbanyňoly Berdimuhammedow näki howanalyga mätäç şaýgylara kemayet bermek boýunça haýır-sahawat ganasyna bolmak bagtynyň nesip edenlerini ýatlap, şonu ýüretilen hasahanalarda bejerip alýan hem de ýurdun ähli künjeklerine näki şaýgylar öýlerine terbiýelenýän
Çağalaryň iýeren sawolsun hatlaryny, fotosuratlaryny, video şekillerini hem de elleri bilen çekip iýeren suratlaryny gowşuranyny belledi. Şonuň ýaly tüýs direkden hoşalyk bildirmeler Türkmenistanyň sahylarynyň ýürekleri çuňur täsir edýäniniň sutnamasydyr diýip ol çykyşyny aýtdy. Soňra çykyş etmek üçin Awganystanyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň işleri wagtlyň anandan wekili Sabir Fazal Muhammada söz berdi. Ol Gurbanuly Berdimuhammedow naky howanalyga mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýyr sahabatlygynyň döredilmeginiň 3 ýyllyk münasibetli geçirilýän halkara maslahat atnaşmak çykyş etmek mümkinçiligi üçin hoşalyk bildirdi. Hemde bu şany waka bilen dostlukly türkmen halkyny we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyny hemde hormat prezidentimizi tüýs direkden gutlady. Mihman Gurbanuly Berdimuhammedow naky howanalyga mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýyr sahabatlygynyň Türkmenistany we daşary ýurtlarda alyp barýan işlerini hemde netijelerine şaýat bolup, uly bu ýa sini diýanlyklaryny hemde garnanyň işini maqullaýanyklaryny aýtdy. Awganystana iýerilen insan perwer kömeginiň tapgyrlary barada birini durup geçdi. Bu ýaxşy işler iki goňşy ýurdun halkynyň arasyndaky dostluk, dogonluk we hoşgörtlik goňşuluk gatnaşyklaryny mundan meýlekde pogtulanýar. Türkmen halkynyň gadymy insan perwerlik däplerini we ýolgularyny esaslanýar diýip ol aýtdy. Çykyşynyň ahyrynda Mehman Gurbanuly Berdimuhammedow naky howanalyga mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýyr sahabatlygynyň döredilmeginiň 3 ýyllygy şeýlede dowam edýän mukaddes orada münasibetli gutluglaryny ýene döwredek beýan edip, Awganystan we Türkmenistanyň arasyndaky ähli taraplaryň gatnaşyklaryň we hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösdüriljekdigine we giňeldiljekdigine ul inam bildirdi. Hemde insan perwerlik, adam kärçilik, rehemlik, dostluk we hoşgörtlik goňşuluk bilen asly işler baryan Gurbanuly Berdimuhammedow naky howanalyga mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýyr sahabatlygynyň mundan meýlekde ösüş we üstünlük arzu etdi. Soňra Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistan naky adatdan daşary we dowluk ýaly ilçisi Ivan Valinkin çykyş etdi. Ol Gurbanuly Berdimuhammedow naky howanalyga mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýyr sahabatlygynyň döredilmeginiň 3 ýyllygyna başlanan dawaraly çäre gatnaşmaga çakylyk almagyň hemde belet minberden çykyş etmegiň özü üçin uly hormatlygyny aýtdy. İlçe şeýle mümkinçiligi üçin tüýs direkden hoşalyk bildirip, ören gerekli bolan şeýle haýyr sahabat maksatly garnany döretmek baradaky pikirden başlap, oň Türkmenistany goşaly ýurdun çäklerinden daşardy da alyp barýan işleriniň üstünlikleri beslenmegine çeni geçen 3 ýylyň hakykatdan köp wagt däli noktady. Bizim Türkmen halkynyň milli lideri çuňur hormatlanýan Gurbanuly Berdimuhammedowyň wekilini we tejribeli ugrukdurmalaryny görýärsiň Mihman bellidi. Diplomat sözünde dowam edip, durmuşyň durly çylşymlyklarına baglykda kyn ýagdaýlara düşen çaýgylaryň ömrüni we saglygyny gorap, mätäçlere ýüregiň jümmüşinden gaýdýan kömek bermek istegi esasdyr. Munyň özü sözüň doly manysyna insanyň adam kärçiliginiň hemde duýgudaşlygynyň ýokary derejede ýüze çykmasydyr diýip Mihman noktady. Russiýanyň adatdan daşary we dowluk ýaly wekili çykyşyny tamamlap, Gahrman Arkadamyda we Arkadaly Gahrman Serdarymda berk jan sağlyk uluk ömür hemişe belent awray sarpa Gurbanuly Berdimuhammedow naky howanalyga mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýyr sahabatlygynyň öňde goýan asly maksatlaryny ýetmekde mundan meýlekde ul üstünlikleri arzu etdi. Soňra çykyşydan Palestina döwletiniň Türkmenistan naky adatdan daşary we dowluk ýaly işdi Ghanam Husayn Ali Mustafa, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyny hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyny şeýlede Türkmenistanyň ähli halkyny Gurbanuly Berdimuhammedow naky howanalyga mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýyr sahabatlygynyň 3 ýyllyk münasibetli tüýs direkden gutlady. Ol haýyr sahabatlygynyň ýerine ýetirýän işleri ösüp gelýän ýaş nesillere şeýlede howanalyga mätäç şaýgylaryň saglygyny dikeltmekde uly ýardam berýänini aýratyn bellidi. Bellen şäli gadna döredilen günden başlap diňe Türkmenistany däl, eýsem daşary ýurtlaryň çaýgylaryna da insan perwer kömeklerini bermek işlerini ýerine ýetirýär. Nataşyale dogonlyk gatnaşyklary bolan Türkmen we Palestina halklarynyň arasyndaky dostluk gadymdan gelýär. Bu insan perwerlik kömekler geljekde de ýatdan çykarylmaz. Sözüniň ahyrynda diplomat hormat prezidentimiz we Gahrman Arkadamyda Palestina halkynyň çaýgylaryny eden kömekler üçin köp sag bolsun aýdyp, ýene därwegede gaznanyň döredilmeginiň 3 ýyllygy bilen gutlady. Oň alyp barýan işlerine ul üstünlikleri, ösüp gelýän ýaş çaýgylary goramakda alyp barýan işlerine ul üstünlikleri arzu etdi.
Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanyň kemişilik utgaşdyrjysy Şlapaçenka Türkmenistanyň durnukly ösüş maksatlaryny gazanmakda öňüne alyş diplomatiýasyny durmuşa geçirmekde alyp barýan işleriniň möhüm sebit meseleleri boýunça öňe sürýän daşary syýasy başlangyçlarynyň Birleşen Milletler Guramasy we beýleki Awraýly halkara guramalar tarapyndan hemişe gollanylýanyny belledi. Şunna döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostlukly, parahaçlykly we netijeli gatnaşyklar üçin bir taraplyk ýolagösüniň ähmiýetini ýagdaly. Şlapaçenka Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasynyň 63-nji plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýyly parahaçylygyň we ananşmagyň halkara ýylatly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi münasibetli gutluglaryny beýan edip, bu şan wakanyň hormat prezidentimiň parahaçylygy gollamagy sebäpinde ähli derejelerine durnukly ösüşi we awadançylyk üpjün etmäge gönükdirilen fiýadatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giň gollagy iyi bolmagynyň aýdyn futnamasy bolup durýanyny noktady. Şunun bilen baglanykda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň kemişilik utgaşdyrjysy Dmitri Şlapaçenka haýyr sahawat gazanasynyň hemaýete mätäç şagylara kömek etmekde 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň binýatlyk hiç kimi çetde goýmaly däl ýolagösüni berja etmekde mammatly goşandy üçin münasip bolan guwanaman goşurdy. Belenşäli haýyr sahawat gazanasy ýaş türkmenistanlary durmuş taýdan gorumak we bagtyar durmuşy öpjün etmek, olary watan söýjilik we insanperwerlik ruhyna terbilemek, şeýle-de howannalyga mätäç şagalaryň saglygyny dikeltmäge ýardam bermek maksady bilen 2021-nji ýylyň mart aýyna Gahrman arkadamynyň başlangyjy we taýsy tagalarlaryň netijesinde döredildi. Mälum bolýarly Gurbanyňly Berdimuhammedow adanyňky howannalyga mätäç şagalary hemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gazanasynyň ştab kwartirasy arkadaş şäherine ýerleşýär. Gazna giň meşgul işler durmuşa geçirýär. Ýurdumyň vilayetleriniň etraplarynyň we şäherleriniň lokmaçylyk idaralary üçin täze döwre wagt tiz kömek awta ulaglarynyň şeýle-de lokmaçylyk dikoşorlarynyň berilmegi ýurdumyzda çağılar baradaky edilýän aradanyň aýdyn tutmamasıdyr. Arkadaly Gahrman serdarymyň gatnaşmagyna geçen arkadaş şäheriniň açylış dawrasynyň şäherlerine döwre wagt lokmaçylyk enjamlary bilen öpjün edilen Gurbanyňly Berdimuhammedow adanyňky çağılar tagaldyş dikilç merkezi ulanmaga berildi. Belenşäli berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne halkymyzyň insanperwer ýolagulary we ruhy gymmatlyklary arkadaly Gahrman serdarymyň döwlet siýasatyna öz beýan tapýar. Hoşgulaw, rekimli adamlara hormat goýmak, hemaýete mätäçleri gollamak we sahylyk garaşsyz beýtarap Türkmenistanyna beýik ýolga bolup durýar. Täze taryhy ýamda türkmen halkynyň gadymdan gelýän insanperwerlik ýolagulary hormat prezidentimiň insanperwer siýasatyna özüniň aýdyn beýan tapýar. Döwlet başçylygynda Türkmenistanyň arkada medanyň goşulmagy munyň futnamasy boldy. Şeýle-de bu medal bilen haýyr sahawat işini ösdürmekde ýurdumyzda insanperwerlik, adalatlyk we özara kömek bermek ýolagularyny durmuşa geçirmekde bitiren aýratyn hyzmatlary Gurbanyňly Berdimuhammedow adanyňky howannalyga mätäç şagalary hemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gazanasynyň işine berýän hemişe gollaw üçin bu gurda işleýän raýatlaryň fiýlerlenýäni bellemek gerek. Maksatda bularda ortalyna bu ýysançly çykyşlara ul orun berildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamynyň tagallasy bilen döredilen gazna tarapyndan ösüp gelýän ýaş nesilleri durmuş taýdan gollamak, howannarlyga mätäç şagalaryň saglygyny dikeltmekligi ýardam bermek, olaryň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin amatly şertler döretmek boýunça uly işler durmuşa geçirilýär. Geçen gysga döwürde Gurbanyňly Berdimuhammedow adanyňky howannarlyga mätäç şagalary himayet vermek boýunça haýat sahawat gazananyň hasabyny dürli çalsarymly dogabetli kesellerden, ýürek damar we beýlek kesellerden ejir çekýän çağalara lukmançylyk kömekleriniň berilmegi. Biziň ýurdumyzda döwletimiz tarapyndan çağalar barada hemme taraplaryn alada edilýändiginiň aýdyn subutnamasydyr. Mukaddes türkmen maşarasynda çağa edil görülýär. Bu halkymyzyň arasynda aýdylýan bal süýji, ballan bala süýji diýen aýtga görä, türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Hazarkadagymyz döwletli sahawaty bilen bu ençeme çağalara süýji durmuşy geljegi bolan umytlaryna kanat bekledi. Süýji arzu umytlar bilen kanatlanýan çağalaryň ata-eneleriniň dogan garnaşlarynyň ýürekleri Gahrman Hazarkadagymyza bolan gowunç ýysançdan pür doli. Olaryň aýdýan alkyşlarynyň sag bolsunlarynyň bolsa iri üzülmeýär. Adamlyň ykballary bir meňdeş bolmaýar.
Şu nuktalardan hem hemişe birege dertli gününü golluğa mätäs bolunýar. Golluk vermek insany bereýän iň gowy häsiýetleriň biri. Şu häsiýetleriň hemmesi gahrman arkadamyzda jemlenendir. Türkmen halkynyň beýik akyllary söz usady Magtym Bulpuragy yetimi görüňde güler yüz bergin, gollun gelse oňa tagam duz bergin, bir gamly görüňde şirin söz bergin, entäni gollary himayet ýaşy diýmek bilen halkymyzy sahawatlylyga, insanperwerlige çagyrypdyr. Biz ýaşullar Kur'an ol berdim Muhammed wadyna gowunlarlyga mätäs sagalary himayet bermek goýunça haýır sahawat garnasynyň ýanyna döredilen ýaşullar geňeşiniň agdalary gahrman arkadagymyň ýol başçylygyny geçirýän maslahatlaryna hem iýligderli gatnaşýar. Ýaşullar geňeş tarapyndan ogullyga ýa-da gyrlyga almak, olara münasip at takmak ýaly we beýleki türlü meselelere goýunça çözgütleri kabul edýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň adil siýasatyny, insanperwerlik ýöreliglerini wagtyny nesihat etmäge, durmuşa geçirmäge, ýaşlarymyzy pespälik, ulakça hormat goýmak ruhuny terbiýelemäge işden gatnaşýarys. Biz geljekde hem bu urda huzur gaýratymyzy gaýgyrmarys. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag, bilen başlar aman bolsun. Alyp barýan beýik işleri hemişe rowaj alsyn. Gahrman arkadamyz we arkadaly gahrman serdarymyz öz halkyny ýürekden söýýärler. Olaryň saglyklary barada uly aladalary edýärler. Kömege mätäşleri öz kömeklerini gaýgyrmaýarlar. Men özüm munyň jany şaýaty boldum. Men 2018-nji ýylda doğulan oglum Amanow Muhammed Ali dogy ýürek kemsiligi bilen ejir çekýärdi. 2021-nji ýylyň 1-nji iýunyna biziň üçin ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Men oglum bilen enäniň we çaýganyň saglygyny goraýyş ulmy kliniki merkezine bejerge alyp ýatyrkak, maňa hormatly arkadamyz bilen duşmak bagty meser etdi. Şonu hormatly arkadamyz ogluma sen ataň görýärmi ýa-da eneňi diýip onu gürletjek bolup soranda bolsa meniň bokurdugym dolupdy. Gahrman arkadamyzy ol gürläp bilen oga diýip aýtmagy bolsa meniň dilim barman aglapdym. Gahrman arkadamyz meniň aglaýanmy görüp ogluma ejeň agat agly eken gowsy men saňa 18 ýaş içinde özüm seredip özüm öýüreýin şeýdip seniňi geliniňe tabşyraýyn diýipdi. Maňa bolsa şeýtsem bolarmy diýip menden mähir bilen sorapdy. Şol pyrsat bolsa men şeýle bir duýguny başdan geçirýärdim. O duýgulary beýan etmäge bolsa men şu wagt hiç ýyly söz tapamok. O duýgulary söz bilen beýan etmek mümkin däldi. Şol wagt meniň gerdenimdäki göterýän agyr ýüküm aýrylan ýaly bolup göwünim alasmana uçupdy. Durmuşymdaky tüm garaňkylyk aýrylyp bagытdan atyp güneş öz nuruny çaýan ýaly bolupdy. Bu pyrsat meniň üçin süýji düýüş ýaly bolup şol süýji düýüşiň bolsa tükenenini islemendim. Bu bolýan zatlara meniň durmuşymda bolýandygyny hem inanmandym. Sebäbi meniň çekýän derdim meniň üçin has agyr gelýärdi. Hormatly arkadamyz meniň oglumyň saglyk ýagdaýy bilen gyzyklanyp we mut operasiýa edilip berilejegini aýdyp, sen hiç saat alat etme, seniň arkaňda dag ýaly döwletiň bardyr, seniň arkaňda dag ýaly arkadagyň bardyr diýip göwnük berenne bolsa, men begenjimden ýaňa gözlerim ýaşdan doldy. Ejilan ene ýüregimde giňlik döräp, oglumyň ýaşaýyşyna bagtly geljegine bolan umyt döräpdi. Şondan kän wagt geçmänke oglumy eliýeňi lukmanlar operasiýa etdiler. Operasiýa şowly geçdi. Operasiýa edilenden soňra gahrman arkadamyzyň himayeti bilen bejergini Arkadag şäherindäki Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky sagaldyş dikeldiş merkezine dowam etdirip, ondan soň awazanyň jany şipaly howasy bilen saglyklary berketildi. Şeýlelikde çaýgamyň ýagdaýy doly dikeldildi. Öňgürläp bilmeýän oglum gürläp başlady. Hormatly arkadamyň atalyk aladalary bilen bugünkü gün maňa diňe gahrman arkadamyzyň ogluma peşkeş beren ömrüne därli eýsem oguljygymyň süýji diline gowunmak bagty hem meser etdi.
inni her gün işten gelenimde ece deyip kucak gerip ılgaýşyny görende oglum bir gürläp bilermike? Oglum öz ýaldyň duş çağaları bilen hormatly arka damydyň çağalar üçin gurup berýän ak mermerli binalarynda bilim terbiýe alyp bilermike diýip uykusyz geçiren günlerim ýadyma düşüp ene kalbym şartdan ýaňa tolgunýar. Häzir oglum Aşgabat şäherindäki 103-nji çağalar bagynda terbiýelenýär. Ol ýerde surat çekmegi, goşga etmegi öwrenip, ondan daşarap Lukmanlaryň ruhsady bilen sportyň erkin görüş görnüşi bilen meşgullanýar. Biziň ähli maşgalamyzyň begenjiniň, guwanjynyň çägi ýok. Bu zatlaryň ählisiniň arkasynda gahrman arkadagymyzdyr. Gahrman arkadagymyz ve beder yolunu münasip dowam etdirýän gahrman serdarymyz bize bahasyna ýetip bolmajak uly kömekler etdi. Gahrman arkadagymyz men oglumy we yüzlerçe maşgalany bagtly etmek bilen oglumyň we şolar ýaly çağalaryň ömrüne ýene bir ömür peşkeş berdi. Munuň üçin biz öz maşgalamyzyň we şol saglygy dikelden çağalaryň maşgalalarynyň adyndan şu mukaddes orada aýynda gahrman arkadagly gahrman serdarymyza tüýs ýürekden alkyşlarymyzy aýdýarys. Howandarlyga, hosarlyga mätäş çağalar üçin şeýle uly sogaply, haýyr sahabatlary edýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň jany sag, ömürleri uzak bolsun. Il ýurt bähwitli alyp barýan beýik işleri elmedama, üstünlükleri we rawaşlyklary weslensin. Sag bolun. Ýananlar ýurdumyň hormatly İlyas Ultaý gahrman arkadamda we hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda ýaş nesliniň saglygy hemde rowaşlygy barada edýän ýadusyz aladalary, garaşsyz beýtarap Türkmenistana çağalaryň bagtyar durmuşda ýaşamaklary, hemme taraplaryň saglyşy ösmekleri we öz mümkinçiliklerini durmuşa geçirmekleri uğruna döredilýän ajaýyp şertler üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Forum aýakaryndakylar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Onu arkadaly gahrman serdarymyň ýurdumyzda amala asyrýan insan işiniň halkymyz barada edýän aladasynyň we ýaş nesil üçin döredilen şertleriň döredijlikli zähmete hemde ýagty geljege ruhlandyrýanyny bellediler. Gurban Oly Berdimuhammedow adynaky howannalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabatganynyň döredilmeginiň 3 ýylyna başlanyp geçirilýän çağalaryň çäklerini döwlet başçylygymyň änew 1000 ýylliklardan göz başalýan medeniýet adly kitabynyň tanışdyryş dawrasy boldy. Arkadaly gahrman serdarymyz täze kitabyny änew medeniýetini öwrenmekde köp sany ilmi barlyk, gözlük işlerini geçiren alimlaryň işleri bilen ýygydaly gyzyklanyp, olaryň işlerine münasip baha berýär. Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz kitapda ömrüni bu gojaman şäheriň baý taryhyny we medeni mirasyny öwrenmäge başlan köp sany alimlaryň ýazan işleri bilen ýene-de gezek tanışdym. Ençeme arheologik tapynalary gözden geçirdim. Arhew maglumatlaryny durly ýyllarda eden belliklerimi seljerdim. Toplan maglumatlaryň baradaky pikirlerimi gadyrly okuwçylar şu kitabyň sahypalaryna siziň bilen paýlaşmagy makul bildim diýip belleýär. Arkadaly gahrman serdarymyň gadymy änewiň taryhy barada beýan edilýän gymmatly pikirlerini, halkymyň gadymdan gelýän agzybirlik ýürelgelerini ünsürlýär. Kitapda änew medeniýeti we Seýid Jamaletdin mescidiniň taryhy barada bellemek bilen her bir işde häkimleriň adalatly, halky bilen agzybirligini insan perwer şeýlede nesilleriň arabanyşygy nukdaty nazardan beýan edilýär. Bu ýürelgeler häzirki wagtda dowam etdirilýär. Gahrman arkadamy diýen ýakyna änewde bina edilen mescide de Seýid Jamaletdin adyny dakmagy teklip etmegi, oň bir agzdan gollanylmagy, ýurdumyzda beýiklere goýulan hormatyň nesilleriň arabanyşygynyň nyşanyr diýilip bellendi. Arkadaly gahrman serdarymyň bu kitaby edip watamynyň halkymyň bähwetini öňe ilerletmekde türkmen halkyna gollaw berjekdigine, diňe bir ýurdumyň ilmi edebi hazinasyna däle eýsem dünýä jemgyýetçiliginiň ilmi hazinasyndan hem ornalar diýip Baýy aýtdy. Hemde hormat prezidentimiň jogher paýhadyndan syzylyp çykýan gowudan gowy kitaplarynyň höwüriniň köp bolmagyny, galamynyň ujunyň ýetip bolmagyny, döwrümizde ösüşlerimizde türkmen döwletini beýgeldiýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janynyň sag ömürleriniň uzak, döwlet ähmetli, halk bähwetli tagallalarynyň mundan meýlekde rowaj almagyny tüýsürekden arzuw etdi.
Tanıştırış davaratına Hatay Halk Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we doguluk tiyal ilçisi Siyan Nayçeňiň çykyşy hata täsir boldy. Ol şonuň ýaly dawarada çykyş etmäge çagyrlan üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Hemde Gurbanyly Berdimuhammed Fadynaky howannalyga mätäç çagyrlara himayet bermek boýunça haýır tahawatganasynyň döredilmeginiň 3 ýyllygy we hormatly prezidentimiň äne 1000 ýyllyklarydan göz başalýan medeni datly türkmen, rus we ingliz dillerinde täze kitabynyň çapdan çykyp köpçülüge gowuşmak bilen tüýsürekden gutlady. İlçenin belleşi ýaly äne Türkmenistanyň medeniýetiniň 1000 ýyllyklary uzayan taryhynyň möhüm ýadygarlygydyr we şol wagtda Hataýyň hemde Türkmenistanyň halklarynyň arasyndaky 1000 ýyllyk dostlugynyň esasy tutnamasydyr. Diplomat Gahrman Arkadamyň geçmişe ser salyp Türkmen Hatay gatnaşyklarynyň dostlugyny hyýasetiniň taryhyň jümüşine siňip gidýänligini nötanyny ölçekdi. Biziň eramyda 1949-njy ýylda türkmenleriň ata-babalary Hataýyň halky bilen Hasam şertnamasy ýen ady eýe bolan şertnama gol çekipdirler. Şeýle alalaşyk iki halkyň ýakynyna şaýatlygy diýär. Şonda goý biziň ogullarymyz we agtyklarymyz nesilden nesile bu şertnama agraly bolsunlar diýip tasdiklanýar diýip ilçi noktada. Şoňa görä ol Gahrman Arkadamyda beýan eden şol sözleri Hatay türkmen gatnaşyklaryna berýän ýokary ähmeti we taryhy goşan üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Täze kitabyň tanıştyrjy dawaratynyň ahyryna gatnaşanlar Arkadaly Gahrman serdarymyda hemde Gahrman Arkadamyda şeýle ähli halkymyza tüýsürekden gutluk sözlerini beýan etdiler. Hemde hormatly prezidentimiň täze eseriniň halkymyza geçmişimize buýsanyp, geljege anamly garamakda şamçyra bolmagyny arzu etdiler.